Türkmenistan'da ilatyň azyk howpsuzlygy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna sewda resmiler Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän çörek nowatlary bilen baglylykda ýeňillikli bahadan satylýan çöregiň sewdasyna gödegçiligi güýçlendirýär. Azyk nowatlary häkimetler tarapyndan video ýazgy edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Ýeňillikli haritlaryň paýlanylmagynyň gödegçilik işlerine sewda resmileri, şeride alyjylar jemgyýetleriniň hünärmenleri we polisiýa işgärleri gatnaşýar. Bu aralykda döwlet dukanlarynyň öňüne ýeňillikli bahadan çörek satyn almaga baran adamlaryň nowatlary saklanyp galýar. Çörek her ele çäkli möçberlerde satylýar. Häkimetler nowatlarda tertip düzgüne gödegçilik edýärler. Ýöne nowatlar dargadylmaýar. Barlyklara gatnaşýan sewda resmileriniň biri güýçlendirilen gödegçiligi döwlet dukanlaryna geçirilen barlyk işleriniň ýokary derejeli sewda resmilerine hasabat berilmegi bilen bagly özlerine berilen tapşyryk bilen baglanşdyrýar. 4-nji dekabrda ýerden sagat entek 6 bolmanka Sewda Ministrliginiň tabinligyndaky işgärler we alyjylar jemgyýetleriniň hünärmenleri döwlet dukanlaryna geldiler. Tertip düzgüne gödegçilik edilmegine polisiýa işgärleri hem gatnaşýar. Barlyk topornyň bir agdasy dukanyň öňünde nowat garaşan adamlary video ýazgy edýär. Diýip döwlet dukanlarynyň işiniň habarly bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azyk haritlarynyň paýlanylmagy bilen bagly gödegçilik işleriniň güýçlendirilmegi şeride nowatlaryň video ýazgy edilmegi barada resmi beýanat berilmeýär. Ýöne barlyk toporynyň bir agdasynyň sözlerine görä Sewda Ministrliginiň gödegçilik bölümi döwlet dukanlaryna geçirilen barlyk işler barada video şekilli hasabat taýýarlanylmagyny talap edýär. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda geçirilen soňky barlyklaryň esasy maksady çörek sewdasynda tertip düzgünüň ýoly goýulandygyny hasabat bermäge gönükdirilendir. Diýip barlyklardan habarly ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosy Aşgabatyň döwlet dukanlaryna geçirilen barlyklar barada sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu çäreler paýtagtyň döwlet dukanlarynyň öňüne ýeri bilen erkilip nowata garaşýan adamlaryň uly nowatlary barada Azatlyk radiosyna habar berilmeginden birnäçe hepde soň geçirilýär. Türkmenistanyň häkimetleri 10-njy dekabrda bellenýän bitaraplyk bayramyna taýýarlyk görýärler we muňa tutuş ýurduň ýaşaýjylaryny çekýärler. Gatnaşyjylar saýlanýar we ähli düzgünleri kämil ýerine ýetirmek barada dilhat ýazmaly bolýar. Bitaraplyk güne geçiriljek harby parada taýýarlanmak üçin Balkan vilayatynyň müňden gowrak adam uğradylypdyr. Azatlyk radiosynyň Balkandaky habarçysynyň maglumatlaryna görä olaryň arasynda harbiler, harby okuw jaýlarynyň studentlary we döwlet edara karhanalarynyň işgärleri bar. Deniz institutunyň talipleri, dengizçi eskerler, deniz flotunyň we deniz birikmesiniň harbylary bitaraplyk güne münasibetli Aşgabatda boljak parada uly taýýarlyk görýärler. Dip habarçymyz gurrun berdi. Gatnaşyjylardan edilýän talaplara şu ýyl odalyklarynyň hem puhtalandyrylypdyr. Ýagdaýdan habarly çeşmäniň tölerine görä indi parada we harby türgünleşiklere gatnaşýan her bir adamdan 3 arka resmi namaty we milletiniň türkmen bolmagy talap edilýär üstesine parada gatnaşýan her bir harby Goranmak ministrliginiň adyna ýörite dilhaty ýazmaly bolýar. Habarçymyz dilhatyň mazmuny barada şeýle diýär. Gatnaşyjy parat geçen wagtynda özüniň aýagy büdräp ýykylsa ýa-da tehnika sürüp geçen harbylar ulugunda ýürüş wagty bir kiçi noktanyk tapylsa ýa-da umuman parat ýol başçylary göwne jaý geçmese jeza çekmäge razydygyny aýdyp dilhatyny ýazmaly edildi. Olary göne efirde görkezilen çärede döwleti maskara etmek günäsiniň bildirilip bilinjektigi duýdurulýar, hatda tutuglyk haýbata atylýar. Habarçymyz bilen gürleşen çeşmeler bu görkezmeleriň dilden edilenligini aýdýarlar. Azatlyk radiosi parada görülen taýýarlyklar we gatnaşyjylardan edilýän talaplar barada häkimetlerden resmi düşündiriş alyp bilmedi. Emma anonim gürleşen çeşmäniň sözlerine görä bu çäreler parat wagtynda baş serkerde başasynyň şahsy howpsuzlygyny öpçün etmek aladalary bilen düşündirilýär. Habarçymyz bilen gürleşen harbiler gatnaşyjylardan dilhatyň alynmagy adalatsyzlyk diýip hatap edýärler we ýalňyşyň tötänden bolup bilýänligini belläp munyň üçin jeza berilmegini aşy ýowuz atlandyrýarlar. Olaryň sözlerine görä parad üçin maşklar örän agyr geçer, köp wagty hemde zähmeti talap edýär. Etkerler ýem tomuz aýlarynda maşk edip başlaýarlar. Şeýle-de çeşmelere görä parada gatnaşan etkerler abry bilen ýalňyşman geçip bilseler, olara prezidentiň we Goranmak ministriniň adyndan hormat haty berilýär. Harbilerden başga häkimetler tarapyndan paýtagtda
paýtagta uğradylýan Balkanlylaryň arasynda büdjet işgärleri, şol sanda medeniýet wekilleri, polisiýa ofitserleri we ýaşullar bar. Maşklara gatnaşan Balkanlylaryň ählisi Aşgabatda öz hatabyny barýarlar we paýtagtda bolýan döwründe ähli çykdyjylary özleri götürýärler. Häzirki wagtda Türkmen wasynyň ruhyet, medeniýet köskünüň artistleri, ähli owa medeniýet öýleriniň hünärmenleri, ak takkal ýaşullar, ýol polisiýa ofitserleri Aşgabatda uğradyldy. Olar Grand Hotel, paýtagt we Aşgabat ýaly mihmanhanalary ýerleşdirildi. Dip habarçymy daýdar. Şeýleçäri mejburlygynyň arasynda harbiýlerden işini terk edýänleriň köpölenligini habarçylar bellärler. Olaryň soňky maglumatlaryna görä Balkan vilayetinde oktyabr we noýabr aýlarynda adynyň 50 çemeti deňizçi ofitser öz istlegi bilen işinden çykmak hakynda arza ýazypdyr. Türkmenistan betaraplyk günni 1995-nji ýyldan bäri döwlet derejesinde belläp gelýär. Her ýyl uly tutumly bayramçylyk dabaralary müňlerçe adamyň gatnaşmagynda köpçülikleýin çäreler ýörüşler bilen geçirilýär. Ilatdan pul toplanýar. Paýtagtda we şäherlerde howpsuzlyk çäreleri puhtalandyrylýar. İçerki migrantlar we öňkü tutsaglar tutulup saklanýar. Günä geçiriş hem yglan edilýär. Türme tutsaglyğynda oturanlardan bir näçe ýüz adam boşadylýar. Israil Gaza dolunyň günorta sebitlerine hüjüm edýär. ABŞ we BMG asuda ilatyň goraglygyna çagyrýar. Israil güýçleri Gaza dolunyň günorta sebitlerine howa we guryer hüjümlerini güýçlendirip onlarça Palestinalyny öldürdi we yaralady. Birleşen Ştatlar we Birleşen Milletler Guramasy gaýta-gaýta Israil güýçlerini asuda ilaty goramaga çagyrdy. Hamas bilen Israiliň arasyna ýaraşyk gutaraly bäri adam ýetkileriniň artýanlygy barada sorulany. Israil'in en yakın yaranı bolan Birleşen Ştatlar Israil'in asuda ilatyň goraglygyny üpçün etmekde yeterlik tagalla edýänligini aýtmak üçin heniz ören ýerdidi. Şol bir wagtda ABŞ özüniň howpsuz zoluk hökmüne kesgitlen ýerlerini Israil'in zarwalaryna garaşmaýanyny aýtdy. ABŞ we Ýewropa birleşigi Hamas topuryny terror guramasy hökmüne kesgitleýär. Israil goşuny asuda raýatlaryň ýetkileri boýunça dowam edýän global aladylary garamazdan gawa wastynak territoriýada Hamas topuryna garşy alyp barýan agresiw hereketleriniň çäklerini Gaza dolunyň günorta sebitlerini onlarça tank girdi. Israil Gaza dolunyň demirgazyk sebitlerini guryer goşunlaryny ýerleşdirenden bir näçe hepde soňra günorta sebitleri howadan duýduruş hatlaryny taşlap Palestinalylary başga sebitlere gaçmaga çagyrdy. Israil jeňçi topuryň Israil häkimetlerine görä aglabasy asuda raýatlardan ibaret bolan 1200 şemesi adamy öldürip 240 töwereg adamy zamun alan görülüp eşidilmedik 7-nji oktyabr hüjümlerine jogap hökmüni Hamas topuryna garşy berk görüşýekdigini aýtdy. Birazdan Israil goşuny 3-nji dekabrda özüniň guryer hüjümleriniň Gaza dolunyň ähli sebitlerini öz içine alýanyny aýtdy. Häkimetler guruýlatly günorta sebitleriň evakuasiýa edilmegini buyruk verdi. Israil goşuny günorta sebitlerde hem Hamas topuryna garşy alınıp barylýan operasiýalaryň birazdan demirgazykda ýerine ýetirilen tagallalardan kim bolmajakdygyny aýtdy. Evakuasiýa tapşyryklarynyň ýeňi agyr bomba hüjümleri bolup geçdi. Gaza dolunyň Palestinalılar Israil we Misir bilen serhetleşen ýapyk territoriýada özleriniň başga gidere ýerleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Gaza dolunyň 2,13 million ilatynyň aglaba bölegi günorta sebitlerde gysylyp kaldy. Israil güýçleri bilen Hamas topurynyň arasynda 7 günlük ok atyrşygy bes etmek boýunça hareketmeniň 1-nji dekabrda tamamlanmagyndan soňra söwüş hareketleri gaýtadan başlady. Bu hareketmeniň çägine Hamas topurynyň elindäki 105 zamun, olaryň aglabasy Israillilerden ibaret 240 sany Palestin tutsagy bilen alışyldy.